9-njy bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyryň nüfus-y fazyla müteweffalardan dua dilemek we medet islemekni Allama Alusi'niň Wan-Nazi'at surasynyň tefsirinde gelýär diýen gepiniň jogabyasy. Sure-i Wan-Nazi'at'ın tefsirine baranyň da aýdýa فَتَسِيرُ لِشَرَفِهَا وَقُوَّتِهَا من المدبرات أي ملحقة بالملائكة أو تصلح هي لأن تكون مدبرة كما قال الإمام إنها بعد المفارقة قد تظهر لها آثار وأحوال في هذا العالم فقد يرى التلميذ شيخه بعد موته فيرشده لما يهمه وقد نقل عن جالينوس أنه مرضا عجز عن علاجه الحكماء فوصف له في منامه علاجه فأفاق وقد ذكره الغزالي ولذا قيل وليس بحديث كما توهم إذا تحيرتم في الأمور فاستعينوا من أصحاب القبور أي أصحاب النفوس الفاضلة المتوفين ولا شك في أنه يحصل لزائرهم مدد روحاني ببركتهم وكثيرا ما تنحل عقد الأمور بأنامل التوسل الله تعالى بحرمتهم. Tefsir Alusi'nin Sure-i Wan-Nazi'at'ında bunun tercümesi şeyle bazı ruhlar için şerafati derekli, onun gücü derekli ruhaniyetinin olan mudebbirattan bolya, mudebbirat emrenden bolya, periştelere layık bolya. Bunu inha Abdülaziz Dehlevi de adam şeyle deyip aydiya. Mudebbir olmaklığa salahiyeti var. Yani ruhlar bedeninden ayrılandan sonra asarlar görünüyor şondan. Şu alemde ahvallar görülüyor. Gaha bir şeyh, bir şagird özünün ustadyny görüyor. Ölenden soň inha şonun bir muhim mesaillerini inha irşad ediyor, bildiriyor. Hatta geçen Yunan döwresinde de Jalinus bir gatym merildi. Şonun alajyndan hakim filsufla aciz bolanda diýişinde şoňa inha bir nusxa derman aýdyldy. Onuň şonu turup däni inha amel edip enjam berdi, onuň berisçiliginden açyldy diýip Gazali aýdypdyr. Hamidan we musalliyan. Hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler. Sen awam piripligini goý, merdimni ijtiba taşlamanyny goý. Kitaplardan özüňe ýakjagyny alyp başga jaýyny goýup öýle piripkarlyk etme. Bir alim at göteren adamga munasyp däldir. Allama Alusi rahimehullah senin okuyan riwayetini zikredip izinden aýtýar. Sen bul ibaratny goýupsyň. Wa hamalahu ba'duhum alal ahya'i minhum al-muttasilina amra mutu qabla an tamutu. Wa hamlat şol İmam Gazali'den nakl bolan riwayetni bazı ulamalar awliyaullahlardan diýirlerler ki peýrewlik etgüçi Peýgamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem'niň mutu qabla an tamutu diýen emrine ölüňler ölmediňizden öň. Ve ýene hem hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler. Allama Alusi'niň şol Sure-i Wan-Nazi'at'nyň tefsirinde Tefsir Ruhul Mani'niň 30-njy jildi 314-nji saffasyndaky riwayetini aýdypsyň ahirki jümlesini goýup. Sure-i Nazi'at'nyň Tefsir Ruhul Mani'den 30-njy jildi 315-nji saffasyndaky riwayetini görmediňmi ki müdebberatny nüfus-y fazylaga hamletmek barada şöyle aýtýar. وكذا في حملها على النفوس الفاضلة المفارقة إيهام صحة ما يزعمه كثير من سخفة العقول من أن الأولياء يتصرفون بعد وفاتهم بنحو شفاء المريض وإنقاذ الغريق والنصر على الأعداء وغير ذلك مما يكون في عالم الكون والفساد على معنى أن الله تعالى فوض إليهم ذلك ومنهم خص ذلك ب5 من الأولياء والكل جهل وإن كان الثاني أشد جهلا. نعم لا ينبغي التوقف بأن الله تعالى قد يكرم من شاء من أوليائه بعد الموت كما يكرمه قبله بما شاء فيبرأ سبحانه المريض وينقذ الغريق وينصر على العدو وينزل الغيث وكيت كرامة له. Müdebbiratny nüfusu fazylaga hamletmekteki ol zadyň dürüstlüginiň ihamy bar ki guman etýär ony köp akly ýeňillerden. Şundan ki bişek weliler tasarruf etýär wefat eden soň. Keselge şifa bermek şekilli, gark bolany gutarmak şekilli, düşman üstüne kömek etmek şekilli,
Ondan başga ol zatdan ki bolýar alamy konu fesatda şol manadaky bişek Allah Taala tabşyrdy şonu şol welilerge we şol adamlardan bar has etdi şonu 5 weliga. Oşul zatlaryň hemmesi nadanlyk we jehl we ilimsizlikdir we ikilenjisi gaty nadanlykdyr. Beli munasyp bolmaýar tawakkuf etmek şol gepdeki bişek Allah Taala ga wagt ikram etýär hallan adamyna öz dost welilerinden weli wefat eden soň hem çunanik ikram etýär şol weliga Allah Taala şol weli ölmezinden awwal hem ol zatnyky hallasa besgunetýär Allah Taala keselni we garp bolany gutarýar düşmanyň mukabilinde dostlaryna kömek etýär ýagmur ýagdyrýar we ondan başga zatlar keramet bolan halatda şol weliga binaen hormatly ahunda dijan Molla Ahmed ahun Gurbanpur taksirler. Sen şu rakam meselede özüňden ijtihat we istinbat etýärsiň. Meselen keramet bar ýerinden istimdat dilemekligiň näme eşkali bar diýen ýani edip. Hormatly Molla Ahmed ahun Gurbanpur taksirler. Sen aýtýarsyň bil ahira biz hem Allama Alusyny red etmiýäris. Bir näçe gepleri aýtýarsyň bul geplerde we meniň okan ibaratlarymda hulasa tefsir we nazaatda Allama Alusy rahimehullah aýtmapdyr ki ruh dua etýär. Dua etýän ruhdan dua dilemekde näme eşkal bar diýip. Ve ya awliyaullah merhumlardan istimdat we medet we kömek dilemek jaiz we dogry diýip Allama Alusy tefsir we nazaatda aýtmapdyr. Hormatly ahundady, ya sen müjtehit bolduňmy ki fuqahalaryň we müfessirleriň we ulamalaryň ibaratlarynyň ijtihad etýärsiň, öz pikri aklyňa ýaraşa. Öz pikri aklyňa ýaraşa mesele çykarýarsyň. Müjtehitde kança alama we nişana we awsaf we ta'arif bolmaly. Şol awsaf we hamidalar we gawy hyslatlar we ýagşy ahlaklar sende tapylýarmy? Müjtehitlerde tapylýan. Müjtehit bolsaň her bir arabi ibaratdan mesele çykarşyňa görä. Hormatly ahundady meseleni Qur'an we sünnetden çykarmaly. Müjtehit bolsaň ne pikirden,